Salam, salam hormatly yurttaşlar. Bugün 24 oktyabr 2025-nji ýyl. Men şu mahal Ukraina serhedinden ýygymy Şweçiýa tarap dönüp barýan. Bir hepde boldy şu mahaldan çykanymy. Bu sapar so humanitar kömegi ýene-de 4-nji welek ýygnaýar. 3 ýyl ýarymyň dowamyny 4-nji welek gidip geçin. Oyunu bu sapar ýöreýte, şol uruşda yaralanan hataky agyr yaralanan ýigitleri üçin şol niýetlenen ýöreýte. Bu egenesler, o iski egenesler şolara berilen. Kongerman orwa bırak o. Başta da şol medisina onun diýişler kırbar. Ýön soňra şol bırak egenesler şol garylary öýnä. Oğlanlar suratlarını koyuyorlar, men haýşada. Şata şonun ýygymy dolanýar. Hijab bolýan adam kowy. Elbetde Ukrainada ýagdaý agyr ýenilde. Urşudyp dur. Adamlar wepat bolýar. Hem harbylar hem grazdanlar kowy. Harbylaryň hemmesi ýaşyr. 25-35 ýaş aralarynda hakykat ýaşamaly çağlarynda okmal artık söýlen adamlar hama öl watanyny gorap wepat bolýar. O bardym gördüm adamlar bilen görüşdik, gerek adamlar bilen o ýagdaýlaryny soraşdyk. Kemmeçili sağ bolsun aýtdylar, o şomana diýilen sağ bolsun. Bütün halkymyza diýip kabul edip, maňa dersinden bilen. Ana onson şol hökümet nerden ýygnalýar, ama onu hökümet her döwlet berenä şol owamyň adamlary ýa şol etrafymyzdaky adamlar olu bilýärmin her sapar gidende kömek edilýänini edilen kömegi bar adresat her bir adama derişli adamlara toporlara paýlanyp berilýänini barada surat we video materiallar bar. Şoň üçin her sapar gitjek bolanda owan adamlary raýondaky bir topor idare ýol başçylary ýa başardygynyň o 5 saýatyny şol umumy kömegi bolsa galanyň hany pensiýam ýa maşgalamyň awgalyny kömegi bolan onsaň sağ bolsun tanry ýalkasyn o iki dünýäsi awat boldum diýip men hem kardeşim hem mezlis awasy ine o muçarylan edýän ulu kömegi bar onuň aýdy we sawul o nolkan toyumda gaýsyntyny edi oturan işler kenkinim şol türkmen halkynyň adamany eýdýän onu bu düşünmek bilen kabul eder. Ine şeýlere ýol var. Ýagdaý elbetde anfatdan çöşürümli ýa-ni şumal Polşanyň içinde gidişinem gaýdyşinem görüp otyn o adamlar gaty jowly o erjellik bilen ýapyşýarlar o Polşa o şu ýemler Ukraina halkyny hem tarapdan ýa-da tarapdan kömek etmek üçin edibem atýlar. Şonaý diýendim, şoň ýetrendim, şoň dikkatini reýisgaçym bolsa awasym. Galyn dadym bu wagty gelende urlaşyp araşdyrma. Ýani Ukraina halky görüşýär, Ukraina halky uruşýar, Ukraina halky 1 metr territoriýasyny düşmana bermekçide. O gün çektiler şu 91-nji ýylyň terhedine diýip kim bilen birleşdi. Onun için mınça kan dökülenden sonra o her taraftan kılınan adamın hep hesabı yok. Amerika'da çoluk kırılıyor puluşuyla. Belki öyle vatanını uğrap yok öyle. Ve tatmadı. İnanın tatmağını yazını düşünürden yani. Yani böyle yurttaşlar vaktiniz kanal oturmayın. Ama adamı önce sağlık haberleşip bir kullukta yine de mesik olsun. Sağ olsun.